Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy dostlar maşynlar galdymy düşdümi ony görýäs bu gün birem siziň aslamlar soraýan maşynlaryňyz aslamlar hadawoý maşynlar şolary görýäs bahalatýas obzor etýäs dawayt dostlar birem ýatdan çykarmaka instagramda ýazan e, maşynlaryňyzam Elden geldigiçe görjek bolaryn. Dowam etjek. Toyota Tacoma ýyly 2019, motory 3 ýarymlyk, bahasam 19 müň dollar diýýär dostlar. Serediň durşuna. Toyota Tacoma. Rodnoy kraska, degim ýagdaýy dostlar. Bufer çalşylan, bu krela çalşylan dostlar. Başga problemasy ýok. Salonuna geçeliň. Gaty gowy Tacomalaryň biri dostlar. Gapy görýäňiz. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Ene. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Probeg 86047 probegi bar. Ibäde serediň. 2 WD 4 WD edip bolýandyr. I start stop. I daga dyrmaşýan funksiýalary bardyr. Ine. Bezprovodnoý zarýadçik ba. Ine, görýäňiz. Tacoma. Söz ýok. Arassalygyny görýäňiz. Ibäde win koduny hem goýup geçeýin. Win kodundan özüňiz görüň. Indi meselem men aýtýan meselem onsy munsy diýip e, eýesinden hem soraň. Özüňiz men eýesinden soraýan aýtýandyryn. Win koda zada girip göremok. Özüňiz win koda giriň zat ediň. Görüň özüňiz hemme zadyny. Ene görýäňiz. Arkasyny görýäňiz ine. Gaty gowy maşynlaryň biri Tacoma. Yani. Munuň resorlaryny, zatlaryny görüň ine. Diska ýagdaýlary. Bahasy 20 müň dollar dostlar. Galanynam eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşýaňyz, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dowam edelim. Toyota Land Cruiser Prado dostlar. Ýyly 2010, motory 2.7-lik, bahasam 25 müň dollar. Degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraska hemme zady Radnoý dostlar görýäňizmi durşuny ine. Land Cruiser Prado. Salonyna geçeliň. Salon ýagdaýy, ýagdaýy, gapylar, patolok ýagdaýy. Sidenýalar, arassaja sidenýa ine görýäňiz, koža sidenýa. Torpeda ýagdaýlary. Probegi 168809 probegi bar dostlar. Görýäňiz bärde ekranlary, zatlary ine. Gaty gowy ýagdaýda. I win koduny görkezeýin. Win koduny hem gördüňiz. I arka ýagdaýdan hem görkezeýin bir. Ştoby görüň ine. Ine torpeda ýagdaýlary, arka ýagdaýlaryny görýäňiz. Diska ýagdaýlary ine. Ine. Gapdalynyň widini görýäňiz nähili ýagdaýda. I arkasynyň widini görkezeýin ine. Arkasynyň widem prosto söz ýok maşyna bar. Land Cruiser Prado al ine. Alyň ine hez ediň maşyny gör. Ine. Söz ýok maşyna. No indi Ussaňyz bilen görýäňiz zat etýäňiz nu degim ýagdaýy ýok diýä eýesi ýöne toşny bilmedim bir zat diýip bolmaýa o ýanda bu ýanda seretýäňiz zat etýäňiz i bahaly ylalaşyp aljak bolsaňyz bahaly ylalaşyp eýesi bilen alýaňyz dostlar ine. Kime gyzykly bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam edeli dostlar. Toyota Highlander ýyly 2021 motory 3 ýarymlyk bahasam 26 müň dollar degim ýagdaýy birçe gapy çalşylan dostlar başga problemasy ýok diýýä eýesi i salonyna geçeliň gapylar. Patolok ýagdaýy lýuk bar görýäňiz. Ene. Sidenýalar garaja koža sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probeg 56460 mil. Milde dostlar görýäňiz ine. Eý bärlerini görýäňiz ine. Aşak ýagdaýy win kody. Win kodundan özüňiz görýäňiz nähili ýagdaýda. Eý arkadan hem bir görkezeýin. Ene. Torpeda ýagdaýyny gördüňiz ine öň tarapy. Aşak ýagdaýlary. Nu arasalygyny görýäňiz maşynyň. Ine. Toyota Highlander arka tarapdan. Ine. Komplektasiýasyny görýäňiz nähili. Nu daşy görnüşem şuň ýaly ine dostlar. Gyzyklanýarlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun dowam edelim. Opel Astra G ýyly 2003 motory 1.6-lyk Ecotec motor bahasam 4700 dollar diýýär dostlar. Daşky görnüşini görýäňizmi? Bu maşynyň widini görüň widini. Gaty gowy bezäpdirler bu maşyny. Diska ýagdaýlaryny siziň diskalaryny. Özüne gelişip du diskalaram. Ene. Gapdaldan serediň muňa gapdalda. Gaty gowy ýagdaýda bezäpdirler maşyny. E, yzyna serediň. Ene. Yzynyň widi. Görýäňizmi? Gaty gowy widli maşyn. Astra G. Ine Astra G. Ine. Näme üçin Astra G-leň bahasy ýokarda diýseňiz. Ine widi. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar garp garaja koža sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Ine. Probegi 454737 probegi bar. Aşak ýagdaýlar. Ine. Mehanikadyr. Ekran bar bärde. Ine arassalygyny görýäňiz ine. Arkadan hem bir görkezeýin. Ine. Gapylar. Ine. Çyra ýanýan eken muň içinde. Torpedany gördüňiz. Aşaklarynda çyra ýanýar. Ine. Opel Astra G. Söz yok maşyna. Arkasyndan seredip oturuvermeli maşynyň. Farlary, farlary diod diýär. Diod mu näme? Şoň ýaly bir zatlar diýilýän eken. Nu bahasyny e, gel, gelişen diýär. Eýesi bilen onu gürleşýäňiz bahasyny. Bir altylyk Ecotec motor. Vide gördüňiz vidini. Ene. Kim gyzyklanýan bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Dowam edelim. O Toyota Camry öküz kelle dostlar serediň widine muň. Ýyly 2011 motory 2 ýarymlyk bahasam 11500 dollar diýä. Amerikanka dostlar durşuna serediň wapşe degim ýagdaýy ýok diýä. Widi gaty gowy öküz kelle ine soraýarlar size gelsin. Ine gaty gowy öküz kelle. Salonyny görkezeýin. Gapy patolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar. Ine mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Probeg 143900 probegi bar. Aşak ýagdaýlary. Ibäde win kody. Win kodundan özüňiz görersiňiz. Nähili sostoýaniýada. I arkadan hem bir görkezeýin ine. Ine. Widini görýäňiz torpedan. Ine. Salona gördüňiz arassalygyny. Diska ýagdaýlary. Öküz kelle gaty gowy ýagdaýda dostlar. Nu indi ony podýomniýe göterip gör, görmeli aşagyna. Arka ýagdaýyny görýäňiz. Nu öküz kellene vidi ibäde motory. İki yarımlık motor sanaýa. Dostlar gyzyklanýarlar. Eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edeli dostlar. Opel Zafira ýyly 2001 motory 2 ikilik bahasam 5000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy wapşe ýok. Gaty gowy ýagdaýda diýýär eýesi. Ýöne özüňizem barlaýaňyz ussaňyz bilen. Gapylar. Patolok ýagdaýy. Sidenýa. Görýäňiz mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Bärde kitabyna çenli ine. Kitabyna çenli bar diýýär. Hemme zady radnoý diýýär. Indi toşny bilmedim dostlar. Özüňiz görersiňiz. I şu arada probegini görkezip geçeýin size. Ine, probegini görkezeýin. 312242 probegi bar dostlar. Görýäňiz. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz näli. Arkadan hem bir görkezeýin ine. Ine. Diska ýagdaýlary. Ine. Ibärde bagajy görkezeýin. Bagajyny görýäňiz ine. Ine. 5000 dollar diýe dostlar bahasyny. E, motoryny hem görkezip geçeýin. Motory ine. 2 ikilik motor Ekatek. Gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, lalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeliň. Toyota Camry ýyly 2019, motory üç ýarymlyk, bahasam 17500 dollar diýýär. Degim ýagdaýy dostlar. Öň tarapyndan diýýär. Ýöne içine geçenmi, geçmedikmi, ony toşny bilemok. Ussaňyz bilen görersiňiz dostlar. Diskalary görýäňiz. Salona geçeliň. Ibärde ine üst tarapy. Polny panorama mı bu? İçini görelim hany. Gapylar patolog polny panorama eken dostlar. Ine. Sidenýalar gyzylja koja sidenýa. Torpeda ýagdaýy ine. Probegi 71877 probegi bar dostlar. Widini görýäňiz. Aşak ýagdaýlary. Win kody. Win koduny goýaýyn, özüňiz görüň. Ýene özüňiz görýäňiz. E, arkadan hem bir görkezeýin. Gapylary görýäňiz. Gyzyl gaty gowy wid berýär oňa. Sidenýalar ýene. Ibärde ine. Torpedosyna berelim. Gyzyl geçen owadan bolup dur. Gapylar görýäňiz ine. Owadan. Diskosam owadan. Üstleri wapşe. Arka tarapyny görýäňiz ine. Arka tarapym gaty gowy ýagdaýda dur. Farlary. Söz ýok maşyna. No galanynam özüňiz görersiňiz. Win koddan i ussaňyz bilen görersiňiz. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeliň. Lexus RX 300 dostlar ýyly 2002 motory üçlük bahadam 10000 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy sag krela çalşylanmy degenmi Şoň ýalyrak dostlar. Widini görýäňiz 300 RX dostlar. I salony ine. Patolog, lýuk ba, sidenýalar. Ine. Torpeda ýagdaýy. Görýäňiz aşak ýagdaýlar. Lexus RX 300. Ine. Widini görýäňiz ine. Nähili ýagdaýda? Gowy video bar. 300. Arka tarafdan hem görkezeýin. Ene. 2002 ýyly görýäňiz. Söz ýok maşyna. Lexus RX 300 dostlar. Gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini şu taýda goýup geçjek ine. Eýesiniň nomeri şul dostlar. Eýesi bilen habarlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Özüňiz näme diýýän? Janyňyz sag bolsun. Dawayty dowam edeliň. Oho, bu maşyny seret. Be. Bu maşyny hiç kim görmedi entek. Hiç bir adam obzor etmedi. Wapşe gowy maşyn bar. Muňa serediň. Zaparoş. Ýyly. Ýyly 90, 1990. Motory 0.4-lük. Bahasam 30 milyon diýýär-de, 30 milyonyň näçe bolýar dollarda? 30 milyon işte bahasy. Görýäňizmi? Zaporož. Salonyny görkezeýin. Gapylara serediň ha. Patolog. Sideniler. Torpedosyny serediň. Torpedosy bir garyş barmy muň? Bir garyşam ýok eken ha torpedosy. Ýene. Aşaklaryny görýäňiz. Torpedo. Söz ýok. Zaporož diskalara seret. Iberde motorynam görkezeýin. Motory 0.4-lük motor. Nu 40-lyk diýilýär. 0.4-lük diýip bilýän motoryna. Ýalňyşmasam. Motoram götünde. Ine. Öňi bagaj bolýar da, karaçy muň. Widini görýäňiz. Ýene. Gyzyklanýanlar eýesiniň nomerini goýup geçjek özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp nu e, keýp edip münýärler üçin keýp edip bejerip boýýarlar üçin gerek bu maşyn goýup geçjek nomerini. Janyňyz sag bolsun dowam edelim. Maşyn bazar gaýnaýar dostlar. Maşynlaryň bahasy düşdümi, galdymy? Aha, aldamaýarmy? How, bırak aldama. Hiç kimi. Maşynlaryň bahasy entek düşenok dostlar. Gaty gymmat bahalar. Entek haçan düşer, ne, näme üçin düşer, nirde düşer, haçan düşer ony bilemok dostlar. Maşynlaryň bahasy entek gymmat. Nu Daşoguzda gymmatmy, başga ýerlerde arzanmy, ony bilemok şu wagt. Ýöne Daşoguzda gymmat şu wagt bahalar. Meselem diýelim, bir Dut Camry-ni alaly. Dut Camry-niň bahasy şu wagt 10 müň dollar, 9 müň dollar, ýagny 8 müň, 10 müň arasy. Öň näçedi? 5 müň, 6 müň, 7 müňe çotkysyny alyp bolýardy. Gaty gowusyny alyp bolýar. Şu wagt 7 müňe alyp bolanok. Iň pesini alyp bolýar şu wagt. Ana şoň ýaly dowam edelim. Toyota Camry dostlar öküz kelle ýyly 2010 motory 2 ýarymlyk bahasam 10500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy arka krela dostlar. Odam içe geçmedik diýýär. Nu krela çalşylan. Şuň ýaly daşy görnüşini görýäňiz. Gowy ýagdaýda. I salonyna geçeliň dostlar. Öküz kelle soraýarlar. Size gelsin. Gapylar. Patolog ýagdaýy. Sidenýalar, mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy görýäňiz. Probegi. Probegini görkezeýin size. Probegi 205298 probegi bar dostlar. Aşagy 2010-yň öküz kellesi ine. Win kodundan özüňiz görýäňiz. 2010 bolan üçin win koduny goýdum. Ine gapylar, aşak ýagdaýlary ine öküz kelle. Diska ýagdaýyny görýäňiz. Arkadan görkezeýin. Nu öküz kelle soraýarlar ine. Ine size maşyn. Galanyna mussaňyz bilen görýäňiz dostlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, indiki maşyna dowam edelim. Opel Astra dostlar, ýyly 1992 motory 1.6-lyk bahasam 1700 dollar diýä. Ylalaşyk bar diýä dostlar, görýäňiz daşky görnüşini. I salonyny görkezeýin. Salony, gapylar, patolok, lýuk bar. Görýäňiz sidenýalar. Ýene torpeda ýagdaýy. Arassalany görýäňiz. Ýene maşyny. Arka tarapdan hem bir görkezeýin. Ýene. Widini görýäňiz maşynyň. Opel Astra. Ýene. Widi gowy. Arkadan seredeňde ýene i bagažynyň e, nemesini görkezeýin. Ýene bärde longeronlary. Ýene degilenmi, degilmedikmi onusuna görüň da ýene. Opel Astra. Şu taýlaryna seretýärler ine. E, galanynam dostlar eýesiniň nomerine goýup geçjek aşakda özüniň eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Dowam edelim. Opel Zafira ýyly 2002 motory 2-lik bahasam 5250 dollar diýär dostlar. Ylalaşyk bar diýär. Daşy görnüşini görýäňiz. Reňki geçenmi ýa öz reňkimi? Öz reňki dogrumy? Salona geçeliň dostlar. Radnoy özüniň reňki diýe. Gapylar patolog ýagdaýy. Sidenýalar koža sidenýa dostlar. Torpeda ýagdaýy görýäňiz ine. Aşak ýagdaýlary. E, salony görýäňiz, görýäňiz ine. Ine. Gaty gowy ýagdaýda. E, arkasynam bärden görüp bilýäňiz ine. Ýöne şu sidenýalary gowy eken bunda. Materialy. Diska ýagdaýlaryny görýäňiz. E, arkasy bagažy. Ine. Bagažyny görýäňiz. Nu, sostoýaniýasy normalny maşynyň. Galanynam özüňiz görýäňiz. I bärde nomerini goýup geçjek. Ene. Özüňiz eýesi bilen ylalaşyp, jaňlaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Näme diýýär? Janyňyz sag bolsun. Biz dowam edeliň. Chrysler dostlar, ady Chrysler diýýärler. Bilemok ýöne Sienna meňzeş. Kim bilýär ony ýazyp geçiň aşakda kommentariýada hökmany ýagdaýda eýesi ady Chrysler diýýär adyny ýyly 1998 motory 3 üçlük bahadam 3500 dollar diýýär dostlar arzanjak maşyn Sienna meňzeş ýöne serediň görýäňizmi ýöne ady Chrysler diýýär üýtgeşik maşynlaryň biri Gapylar patolok ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalar mata sidenýa. Torpeda ýagdaýy. Meni görýäňiz bärleri. Eee, nemem? Skors rulda öýtýän. Hawa, krasi. Bärde ýalňyşmasam znagy öýtýän şu. Indi bilmedim, rul çalşan bolmasa. No Şo bolup bilýär. E daşy görnüşini görýäňiz. Ýene arka ýagdaýy bagajyny açylsa görelani. Hoppa. Hop. Hop. Oha. Ene bagaj. Onça işläni o eken neme. Bagajynyň nemesi. No açylýar, ýapylýar ýöne. E bärde içini görkezeýin. Ene. Içi marşrutka ýaly nemesi. Bärden geçip bolýar. Bärde iki adam ýene oturyp bolýar. Nu normalny. O ýanda bir ýanda seretseň indi e, nemesini hem sorarys häzir. Ene. Bu maşyna gyzyklanýarlar. Indi brat serediň şuň ýaly sorag barda. Munuň zapçasy tapylýarmy? Zapças zakaz. Zakaz boýunça. Zakaz boýunça tapylýar zapçasy. Bärde daşoguzda tapylanok. Şoň ýalymy? Ha. Zakaz boýunça tapdyrýar ýöne. Zakaz boýunça tapdyrýar dostlar. Zakaz etseň, e, angarlara zatlara zakaz etseň oň ýaly getirip berýärler zapçasy. Nu krasiýa diýýär. Nu özüňizem ýazyp geçiň aşakda näme maşyn bu. Men toçny bilemok, znagyny zadyny görmedim. Muň ýaly maşyn birinji gezek görýän. I gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeliň. Toyota Avalon ýyly 2000 dostlar. Motory üçlük bahasam 10 müň dollar diýýär dostlar. Eýesi degim ýok diýýär. Onam ussaňyz bilen görersiňiz. I salona geçeliň. Lýuk bardyr dostlar. Ony aýdyp geçeýin. Ine. Gapylar patolog görýäňiz ine. Sidenýalar geýdirme sidenýa. Torpeda. Ine. Probegini şu taýda görkezeýin. 452 müň 733 734 probegi bar dostlar. Dalşy dowam edeli. E, arka tarafından görkezeýin. Hoppa. Ine gapylar, sidenýalar, aşak ýagdaýy, torpeda ýagdaýy görýäňiz ine. Nu daşy görnüşini görýäňiz nähili ýagdaýda. Arka tarafy gowy ýagdaýda. Söz ýok. Diskalary. No normalny Avalon dostlar. Kime gerek bolsa, kim gyzyklanýan bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam ediň. Opel Astra G furgon dostlar, ýyly 1998 mi 99 mi? 99 dostlar. Motory 1.8-lik, bahasam 3500 dollar diýýär dostlar. Degim ýagdaýy nähili brat? Degim ýokmy? Eýesi ýok diýýär dostlar, degimi. Indi galanynam görersiňiz. Hoppa, gapylar görýäňiz. Patolok lýuk bar. Sidenýa. Mata sidenýa, torpeda ýagdaýlary. Aşak ýagdaýlary görýäňiz, mehanika gaty gowy ýagdaýda. Iç tarapy gapylary görýäňiz, ine aşaklary. Ine torpeda ýagdaýyny görýäňiz ine. Ine. Bu daşky görnüşini gördüňiz. Bagajyny görkezeýin. Bagajy. Ine. Bagajyny hem görýäňiz. Opel Astra G. 99-yň Astra G dostlar. Ýene widinem görýäňiz. Gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun i dowam edeli. Daewoo Matiz ýyly 2004 motory nol sekizlik bahasam 2500 dollar diýýär dostlar. Hemme zady radnoý dostlar. Görýäňizmi Matizi. Be diskasyna serediň. Özüne gelişýän diskasy görýäňizmi? Maşyna söz ýok. Motory 0.8-lik arassaja motor. Kondisioner görýäňizmi şlangasy. Kondisioner işleýändir. Ýene. E salonyna gerçeliň. Salonyny görkezeýin size. Ýene gapylar. Potolok ýagdaýy. Sidenýalar. Ene. Geýdirme sidenýa öýtýän. Hawa. Torpeda ýagdaýy. Ene. Torpedany görýäňiz. Probeginem görýäňiz ine. 255447 probegi bar. Aşaklary görýäňiz. Ene. Mehanika. Aşak arassaja. Matiz. Arkadanam bir görkezeýin ine. Ene, torpeda ýagdaýlary. Görýäňiz ine. Ýagdaýy gowy. I arkasy ine bagažy, zapaskasy ýerinde. Iki sany Sony kolonkasy. Be. Original ya. Original özi Sony. Ine. Nu daşy görnüşini görýäňiz dostlar Matizin. Başga da näme e, bilesiňiz gelse öz ussaňyz bilen Eýesiniň nomerini goýup geçjek. Ussaňyz bilen görýäňiz, zat etýäňiz. I bahasyny ylalaşyp özüňiz alýaňyz dostlar. Näme diýer? Janyňyz sag bolsun, indiki wideo dowam edelim. Maşyn bazar sowady dostlar. Bizem polny kellämizden gün geçdi. Indi Wideomyz şu taýa çenlidi dostlar. Näme diýem? Like basmany, kommentariýada öz pikirleriňizi we biziň ýalňyşlyklarymyzy ýazmagy ýatdan çykarmaň. Kanalymyza abuna bolmagy. Näme diýä dostlar? Janyňyz sag bolsun. Indiki wideolarda görüşýänçä elden geldigiçe maşynlary obzor etdim, bahalatdym. Maşynlaryň bahasy entäk düşenok. Şo bir baha. Gymmatlasa gymmatlap gidip barýa ýöne düşenok entäk düşse polny hemme zat aýdyp geçerin dostlar. Näme diýä janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň indiki wideolarda görüşýänçä dostlar. Çao.